Döwür ütködümi nämeler bolly. Döwür ütködümi bollu nämeler. Dolandyrýar ýurdy daý ýegenler. Türkmeniň üstüne çökendi ýöler. Milletiň ganyny içe başlady. Döwür ütködülüp nämeler bolly. Mollalaň bahasy haritday gally. İmanın ýuwdan şeytan mollalar garybyň eline baka başlady. Döwür ütködümi nämeler bolly. Aksakal pederler saýgasyz gally. Ne tertip, ne düzgün, ne de bir edep öňýeten hey ýaşok diýe başlady. Ütködümi döwür nämeler bolly. Silaglar, hormatlar nirede gally. 9 ay, 9 gün götüren çağaň käbetine sen kimay diye başlady. Döwür ütködümi nämeler bolly. Süýji gatnaşyklar ýat bolly. Bir-birine gıya gözlü bakışıp hemsayalar hayat dike başlady. Ütködümi döwür bollu nämeler. Namysdan daşlaşdy ayal eftatlar. Ayaktan balagy sypyryp zyňyp haýdymän boynuna ura başlady. Ütködi däpde sur döwür ütködi. Atasyndan galan 5 garş ýeri. Hiç paylaşıp bilmän pilli paltaly dogollar söwüşe gire başlady. Ütködi kanunlar, haklar gysylly. Toprağın terk eden insan köpelli. İran'na, Turan'na, Çin'na, Arap'da Türkmenin mazary arta başlady.